la ilahe illallah diýmekligiň dogry düşünürşi berk bellalin, goýatlaryň şunu. La ilahe illallah diýmek asıl many näme? Bir Allah Taala'dan başga hak ilah yok. Ya da bir Allah Taala'dan başga ibadete haklı ilah yok diýmek. Şu görnüşde ähli sünnet alimler şey dip düşünürdiler we dogry düşünürsem şul şey dip öwrenmeli we şey dip ýetirmeli. Asıl many bir Allah'a ibadetin üstünde gidip otur. Asıl ümmetleri bilen peýgamberleriň arasyndaky düşmanlyk asıl dawa şuň üstünde. Ýoksa bir Allah Taala'nyň yaradyjylygyny kabul edip oturlar. Mekke müşrikleri Allah Taala bizi yaratmadı diýenok, rızık berýänem şolluya, öldürip dirildiýänem şolluya. Bilip otur näde bilmesin Kabe wa Kabeň daşynda ýaşap oturlar. Kabe'ni İbrahim peýgamberiň aleyhisselamyň guranyny bilip durlar. O özlerçe batyl inançlary we Allah Taala bawatyny özlerçe haç edýärdiler, ümre diýärdiler.